Salam, hormatly yurtdoşlar. Salam Sapar ağa. Salam, Halmurat, oğumuzun iyileşler salam. Gowu Sapar ağa, sen nenen? Ben gowu. Haber ver. Ben gowu, ben. Gowu olan ýaşy. Ana bugün ikimiz ýene de efire çykmaly bolduk. Menem uzakdan mäşur sorajak da yok. İşler bilen özüm bilýän. Etenim o bir aýda bolýam ekrany çykmanyny. Bir ay bolaydym kan. Ay bolýandyr, bolmasa da soňa bardy. Men bir kaprimonda çıktım diye. Demirden maşinleň motorum 73 ýyl çıdanok, onum käte kaprimonda diýerler. Turbolaryny nemelerini artsalýarlar. Bizimki şondalyk. Aliya geçti bolsun Saparağı sagaman aramyzda dolanıp geldik. Yani elbette sen keselhana düşönüňden kardeşlemel habarly. O biz halka aýdyp oturamlar. Bir begenerli habary däl, özüň bilýän şeň diýip o garaşyp oturduk ekrana. Ene bu aramyzda kardeşler ýok. O keselhanada da kendime däl ýöne. Bu ýa-ni Şwedleň saglygy saklaýyş sistemasy bilen ýa-ni Türkmenistanyňkyny Türkiýanyňkyny deňeşdirildi. Dogry omkan ýa-ni men Türkmenistanda bolan bolsam ýa-da Türkiýede de bolan bolsam bu at 40 berjek korpýaryn olmaly. Daşda görümdäki adamlar o bilen sistemasy gaty dogry işleýär şeýlerde işlemeli. Türkmenistanda da şu ýaş ölüp gören adamlar ýürekden gatkan adam ölýärdi. Sistemasynyň ýoklugynyň sebäbi. Bu arada bir aýratyn gurrun eder, men bir aratynda maý bersen bu at ýöne. Gowy hem bedat gowy bir ullokan neme zat ýok. Entek-entekler o dünýä alanoklar şulary ýakyp guturmasa alçak gelip otay kabul eden ok. Berekelle. Yeme Sapara hökman şonu ýatan keselhanany, o wraçlaryň eden hyzmatyny, operasiýa bahatyny näçe adam getirilýär, näçe adam bir gün operasiýa edilýär. Şular aýdyp bersen, öýdeliňde suratlar bilen berkidip hasynanyrjylyk boljak. Ýadyňyz şem geçen ýyl şol men çoğulgym ýa-ni rak keseli bilen keselhana düşenine hemmesi halkymyza aýdyp berdim de görkezip hemmesi ýagdaýlar näçe. Ine şol zatlar halkyň aňyna gowy dogry täsir etdi. Senden çok aýş, biraz o açan özüňe wagt tapsan ýekelikde çykyş edýärmi ýa meni ýanyňa çagyrýarmy ýa başga bir many Oğulnur hanım var ýa-ni doktorçulukdan baş çykarýan spesialist bilen çykyş edýän. Ara şonu aýtmak ýarar diýip hasap edýän. Şu at ýanynda otur, şu at gönaýdy ber. Hamrada hiç ýemek ýok. Ýok. Bolýa, olam bar. Täwär ýemede dostlarymyz diýip aýdynmy ýa ýürekdeşlerimiz diýip aýdynmy? Ýoldaşlarymyzmy, ugurdaşlarymyz, halkymyzmy? O elbetde bir Gynanmaklyk bilenem ýa gözi ýolly garap bir ýaşlymy sagaltyn aramyza geldirip maňa jaň edellen aňyrty bäsi ýok şu mar sen ýok. Sağ bolsunlar Soranydan hemmesini. Ono bar, onu aýdyndyňa kardeşlerimiz däl ýurdun içinden daşyndan eşdeşeller var, eşitmedik bar, näme bol Saparagym, Hamrada, sen aýdýmadyň diýip. Lokan bolan zat ýok, ýa-ni ýürek diýlen zat bir ýumruk gelçek da ken Halmra. O şoň bir kananak damary ýa bitýämi bir da bolýar. Şo jaga zat dursa adam gidi berýän eken. Başga hiç zat ýok, gidijek bir näme. Doktorlarym oýnap, gülüşüp anekdot aýdyp bir kanagadyn içinde. Ýağyn çalşdylar, bir da etdiler. İşläp dursa. Şo adam görýän nemede tık edip işläp dur. Şun tirone diýilýär oňa şol turbalaryň çalşýarlar, klapan goýýarlar. Şolar ýaly goýulan ýürek bilen ana sen diýip düşkan goňşuň ýaşap otyr.
O 20 ýyl garantiýa bar oňa pesenden. O takşda aňyrdaky duşmanlyk begeni oturman sapar iklime bir zat bolaýdy diýip. O molluluk akly okan dogasy tumany biderek geçdi. Olaryň bar da para ýeme elleri pilli garasy oturarlykan eken. Ýeme Halmurat ine Türkmenistanyň bolup sen bir uly milliarder bolanda da şular ýalak sistemi bolmasa o ýa-hile gowy doktorlaryň bolsun o tapawdy ýok. O mint oýnýarda 5 mint 3 mint ýa-ni o dünýäge diýende. O bulan öňünden bu zatlary tespit etme nemeleri zatlary bar. Men size bir gyzykly bir zat buyurun göreýin. O Türkmenistanyň hemme zat ýa-ni primitif diýilýär-de, primitivçine diýilýär orsça. O türkmençe şuň tözi ýa-ni terjime etýi o söz badyr bolmalydyr. Ýöne unutulýandyr. Primitif sözüň terjimetini türkmençe bilýärmi Halmurat? Yok, göni şu Rusçadan Türkmençe göni terjimesi yok. Ýöne oňa bir sinonim hökmünde başga sözler bar bol. Ýöne şu anyk Rusçan primitivini anladan var ýok. Ondan ben bunu ýemeden seyretdim. Hazreti Google'dan. Dinler hem beraber bilýär. Google. O ilkel yani Türkçesi primitif demen sözü ilkel ilkel. Şu da benim fikrimçe doğru. Ödem Türkmen sözü. Yani Türk deme diyet olup ilkel. Ýöne bizde yani samimiyetin ulanışdan galyşyalak ilkel nemeti ulanışdan galynan, düşünjede galynan ýöne ýaşaýyşlary, çuwatky ýaşaýyşlary, döwlet ýönetişleri, jemgyýeti alyp barýan ýollary, hemme nemeleri ilkel primitivçine birinci yankı ilk durmuş apşinatynaky ýalak neme. O bunu men näme üçin aýdýan ilkel nemetini. Men balnisada ýatan ýerimde o bir kur ýatdym da. No kände pikir edýän. O şol 5 minut gijalan orada sen ölmeli adam da. No köp zat pikir etmeli. O sistema guruluşy ondan şolong tagylyk sistemasyndan 400 000 adam işleýän eken. 400 000 Şweýçarýa halky 9,5 milyon halk. O Türkmenistanyna 7 milyon diýerler bir dille. Käbir ýerlerde 6 milyon diýerler. O 5 diýerler. Ýöne bizim döwrümizde biz bu zatları planlaşdyryp görün 94-nji ýyllarda o 4,5 milyony planlaşdyrýardyk da hemme zady ýa çüýni kepenni nemetini hatap edende şo 4 milyondan 4,5 milyondan bu wagt ýöne ötüş nemeti bilen 7 milyondan geçip gitmeli 8-9 milyon bolmaly. Ana 400 000 neme Şweýçe ýazýarlarda o 9,5 milyonu 400 000 saglyk saklaýyş nemeti. Ödem Şweýçarda halkyň ýaşaýyş durmuşy ýokary, taglygam öňünden profilaktikasy güýçli. Şoňa garamazdan 400 000 adam absurd diýär. Indi Türkmenistany normal medisina hyzmaty bolmaly diýilip hatap edilende adından 300 000 adam şo bu doktor taglyk taklaýyş demetinde iş ýeri bolmaly. O hünärli, kärli, bilgili adamlardan ibaret. O olin Türkmenistanyna şu wagt näçe adam işleýär?
O net hem ben ähli Türkmen ummatına soğurav. Bu statistika sormalıdır. Onun aratından demçin statistika yoktuğunun o pikirlenersiniz. O normal olanı 300 bin olmalı. Yani Sovet dövründe Türkmenistan'ın sağlık saklayış sistemi vardı. Elbet koyu ol ikinci mesele. Yani o sistemi bağdı, düğü altyapısı kurulandı. O şu tayda da bilmedim ben statistika ne bulur elimde ama gizli saklayanlar o 100 bin mi 70 bin mi adam işlemeli. Ardından yani orta hizmet verecek olanda da sonuçta demeti bolmalı. O bunu ben dem için aydiyan sağlık saklayış nemeti devletin hatabına değil ya da şeyler. Demek bu hazineden malileştirmeli bütçetten. Şimdi şu bütçete gelirse yani şu bütçetten finansiye edilen başka da pudoklar var da bilim, sağlık, onların etker. İn ulu 3 nemeti. Ondan bu kaptalına ödü yeniden emediyen yön pensiyonlu fond olmalı. Pensiyon verilen emeleri. Ne sıratlan takası o bütçeti kessen bunların kurumalı. O bütçetini hem şirket yerler. Pul sebebi. Oğluk o sen bütçetten sağlığa, bilime, eskere o pulu şu tayı versen oğurlar yalak rahat kalın nokta. Bunlar bir zat öğrenip o şey oğurlap buluyor da kazanıp buluyor. Oğurluğum demeli. Bunlar yani bütçetten ne ile burada geliyor da yılla gittiğince de adaliyandır onun yönü geliyor. Şunlara yeter yalak. Ne şunun köşklerim o atellerim, köylerim, odan ya da akıllı şehirlerim hemmeti sizin sağlığınızın, o biliminizin hemen hopsuzluğunuz hatabına. Primitif ne hem şimdi ben o da adamlara pul harcayın. Bunu sağlığı için. Sağ ol, kesel ol, bana ne emre diye. Ben ayıp 73 yaşımda 5 bin giyeceği alınan oldu. Şu sistemde işlemeyen oldu. Ben yani o dünyada yani cennette ya cehennemde olmalı. O diyor yürek 40 yaşta da yani Türkmenistan'ın şehitlerinde elimden korkuyor. Mesela ne yaşat öğrenemeli. O 50 yaşta da tut ya. O 60 yaşta da. Bunu öldüren sisteman, sağlık saklayış sistemi düğümler yoktur. O doktor vardır. O kendilerdir, yeterlilerdir, kompetentiyeti demedir olun. Yönet sağlık sistemasi yoktur. Bu sağlık sistemasının yokluğu ne aylak ortaya çıktı. Ne edip yok ol gitti, bada ol. Ne yani başında biri alternatör sözünü yatlan alternatör başladılar da nesin yıl? 96 yıldan beri alternatör uğrayandırlar 95'ten. Ne so alternatör deyip siz onun aydınlayıp bir okanı boşlukunu yazıp bir okanı o taraftan köçen o tarafından ya da köçen oluğuzundan sizin sağlığınızı o da 96 yıllardadır. Oğullarda sağlık taklaş demelerini yap başlandırlar. O tabiri alternatör deyip boşu boşandırırlar, tağını çalandırırlar.
O heykelini kendirler. O kaptalla da yankı sağlık demetini. Oğullarda suat sağlık taklayışı hiç zat yoktur. Ne? Deme katı primitif deme. Ödem yatlatanız suat. O sağlık taklayış minister kim deyip sorasanız. Kim şoňa jogap berýär diýseniz. O adyn bakym taparsınız. Ha? Suat o sizin arkaňyzda daha bolup duran adamlar. Ne? Yani döwlet demetinde şahsiýetlerine bölünmi badyr bolýan. Döwletiň guruluşy bardyr. Döwleti guruluşlar işledýändir, sistemalar. Ya sağlyk taklaş sistemasy diýdimi? Şu sistemaň ýok bolsa sağlygyň saklanýan nädir? O bulan şu sistemaň ýoklugy sebäpli 100 miňlerçe adam ölýändir. O statistikasyny bilýänler statistikan ýok etdiler. O ýok etmediň düýp sebäbi şu zatlardyr, o başga bir neme zat däldir. O bir zaty ýykmak üçin o buldozer tamaswal yeterli. İstedik nähile gul binaň bolaydy. Türkistanak buldozer neme? Yeterli ýok etmek üçin de, ýykmak üçin. Ýöne talmak üçin o taryhy bir zat bolsa, oň bimary gerekdir, şo döwrüň akly gerekdir. O ne İstanbul'da siluet bolup hizmet edýän bir topar gadim binalar bardyr. Jamiler, ýa mesjitler, olaň mimarlaryň köpsi mimar Sinanyň memelerdir. O şol ýykmak üçin bir buldozer yeterlikdir. İki tane kepçe bilen bir tane tamas wal goýsaň, ýöne saljak bolsaň, şo döwrüň mimar Sinany gerekdir. O 100 miňlerçe işçi gerektir. O ýykanda da şonda ýykanda aňdap sistemany ýykmak üçin başyna bir jahil goýarsyň. O aňyrtyndan ben bolanda da peýdali delelli on gurrugum orta çykmýar da. Ine sağlyk taklaş nebeti. Yok dip bilen var. Bada sağlyk taklaş milletler. Sistemasy var. Pensiyon sistemi var. Şu an pensiya çıkan adamların ne etip yaşayanını bilýäňiz. $30 aylyk alýar diýerler. Yani pensiya $30. $30 bir tapar magazyna giden bitýär. Brunum ýaşap bunu. O adamlar ne etip yaşamaly. Ne sağlık demetinde de şu Muhammed Niýazow öldürdi diýdi. O Niýazow öldüren ok. 100 miňlerçe sanak demän öldürdi. Sağlyk sistemasyny yapan çöken güni o miňlerçe çağa miňlerçe ýürek agyrly ýa-da başga keselli arçyl skor nemeler hyzmat etmeli nemetinden bir saat ýa alda ölüp bilýän bar. O bir ýa alda ölüp bilýän bar. Ne şolong eden zatlary imtihanlyga sığar ýalaklardan däller. Ne bir döwletiň sağlyk sistemasyny dargytmak o şonu etmek üçin nähilek ahlak derejesindäki adam bolmaly. Sen ödüň däl, töwerüň däl, 100 miňlerçe adama täzir edýär. O da sen gurmadyk. Yani Türkmenistanyň sağlyk nemesiniň ýönetim taryhy bardyr. Ol bir ýanky çöken ýa-da gelişmedik bir jemgyýetde şoň alt ýapasyny gurmak üçin nähile kyllanlar
yaşandığını Türkmen halkında gödöğünü getiren bilen nokta. Onu gödöğünü getirmek için Oğuzhan'da kurcak olup görün. Tağlık taklaş demeyin. Bu taydadan etin Türkmenliğiniz vardır. Onu giden bilgiyi, ucur gayrat, serişte, vakit kem gerek. Ne bulur eden dağdı. Kurularını geliştirmekten geçen şu kurularını hem de yıktılardı. Ödem anırtında da dine aşırılık vardı. Onu etçek olum demeden okur. Kadınma uçunu diyorlardı. Pul gerek. Başka yani İyinde ne olacak oğlum düşünmeye demelerim yok. Katı primitif de. Hadi ne gelen pulu. Sağlığa vermen. Ben köş çalacak deyip 5 manda köş kalan 50 mandan cüyüme kalan. 30 yıllar verilip gelinen daha sürdü. Ekenine yok, dikenine yok. Kuronuna yok. O ne edip yürüyenden bilen yoklar. Şu altına atır vurup yokken Kuraptanlarım oğurluk gitti burada. Altına atır yankı. Burada da inandırmak için ulu yalan söylemeler. O ne? Altına atırım vurdunuz. Terledim. O ne? Kezelhanada yatan yerinde şu dağıtları, sifirleri dağıtları nemet gördüm. Yani Karlstad şehir var. 130 bin, 120 bin halkı var. Yani Sentral'ın banditlerinde 3 bin personel vardı. 3 bin şehir yalık. O sen gururun veren demen var ya Umya şehir nemetinde, üniversitede. 5 bin yani banditler 5 bin personel işleyen. O Luleå'daki ondan mı lokan? O Umya şehri 130 mu 125 bin adam Maryalık şehirde. Onun studentken 37 bin kaçtı 38 bin student vardı. O bir bini yani doktorantura, aspirantura. Ya Hadina'dan gidilen deme. Türkmenistan'da şu da atların ne becetinin yani pulunu o ben köşk salacak, aeroport salacak, otel salacak. Hem becetim oğurluğu için. Bunlar az şuvel, ahlaksız, asılsız, böyle primitif. Yani oğurluk demesem durdukarın kıyalak, durdukar deyip bizim bir yani soğunda denememiz var. Devlet beyt bayağı sürdürüp bilmiyor. O bina vurmak, devlet vurmak duruyor diyorlar. Şu derecede primitif olmalı adamlar. Devleti değil mi kuruluşlar yönet bilendir. Kuruluş. Ya şu kurumlar yok olsa devletin neye yarıyor? Şu kuruluşların hep beceti. Şu an işleyen yok. Hem beceti yalan. Meclis. Meclis deyip bırakmayan mı? Adı var. Oğudun çok gelinden ama oturuyor kendisinde. Eylek eylekinde. Oğudun gelini veriyorlar. Meclis kağıdından. Yönü yok. Sağlık taklaş demeti. Ministeri var. Yönü yok. Ödem şu dargadan Berdi Muhammed. Hakiki. Ödem bütçetin en ağramlı böyle şu takip diye. Sağlık bilim
alyada. O bunun yankı beyleki Badar iqtisadiyetinde yaşayan devletler yalak saatini tektire geçirdi. Adamlar yine de yol taplaya demediler de. O da kadar devletin ki, yani devletin on finansiyel üretini yok etti. Onun yani göz örtülü uğurlamak için. Olmasa şunun köşkleri neyine gerek? Köşk önümçülük değil. O inni Şubat Türkmen cemiyetine aylık. Ne okuyan ne de önüm öndüren cemiyet. Okan oğum. Yani bilgen beren ok. Önümü öndürür ok. Bu cemiyet. Yok ol gitme. Başka gidecek yer yok. Bunu bir adam, iki adam, beş adam düşünüp bilir mi? Yok. Ya cemiyet düşünmeli. Ya benim şu an düşündürüp öğrendi adamız. Şu. Bunu bir adam edip verir. O 5 yıl işlemeye mümkün. Yani düşünmeseniz, bilmeseniz devam etmeden yeni de bir tam da uyarılır. O primitif uğurlu edecektir. O blog yeke uğurluk demesem değil, böyle edecek olanlarını etme kapasitelerim yok da. O bilmeyen adını edip bulayan neler? Yani Türkmen bilmeyen adını edip bulayan kanlıp 30 lira alırken geldi de. O bilmeyen adını elbette. Onu edip görkedim. Bilmeyen adını edip bulayan oldu. İnşallah da maşallah yine de şoğun bengiler. Ne şu adamlar tereden bindirip şunun kompetensiyetini varlak koyup işlenlik kuruluşun başına getirin kökönmedi ben aydanızı vereceğim. İşlenlik kiçetinden sağdasından çalışımından sen. Ne şu ekranda uğrayan adamlarınız var. İşlendiğin gibi o kalkodun başına getirip koydum kalkodu batırar. Brigadan başını brigadir etsen brigadı batar. O blok eline devleti ne? Verip ananıp o brigada da karışıp boğdu. O adamlara bu gururun etmediler, otu dirler. O da onun sebepleri olmadı. Sizin sağlık saklaş demesinde şu tayda yani şu taklaşa dedende 50-60 bin belki de 100 bin adam iştigal ya. Şu işçilerin övüdünü doğulup borun o. Türkmenistan'da önümçülük yok. O zincir ol beyleklere bir şey demedi. Yani işçilerin gelen yeri şu taydı. Ödüm yani gidecek neme bilenem derler. Bu Ullokan Tolkun olup geliyordu. Ankara'dan gelişi. Bunun ne apadiste olup o tarafı görüyor. Ne padiste de duran adamlar görüyordu. O görüyendir onun tezini çıkaran okları. Görmedik gelak. O yaşayacak. O yaşamak için bahane öyle. Ne? Şulon demesi o katı primitif. Bu primitif sözüm bu Türkmen demesem Türkmen'in leksikonuna girmeli. O olmasa devam edip öğrenlerin adını oymasa onu bilen yoktu. İlkel doğru. Şeyler kalbura devam. Şu yerde şu meselenin cemleyelim onu. Yeni de önümüzde ben 2 tane soru var sana. Ben cemleme kamaydın. Saytların birini yazıp durlar. Sonku 3 yılda saparıklıyım ayak üstünde gören bar olsa
Bana haber verin, şoňa bayrak berjek diýip. Bile mahkädir ýerinden turjakmy? Ya men baramda balyk tutmak edýän bilelikde bayrak bagyrda almaly sapara. Şonu aýdym. Melekler diyorum ok gelmiyorum ben öyle ekranın önünden demet. Koyup seyret demet görmeli. O doğru. Balyk tutmak edemezdiğine şu taýda men surat alan sen. Onu Nişmahal in dünyada en wajib mesele bolup duran zat birinji nowbatda hemme döwletleri, milletleri alada goýan zat we ýani bundan 2 gün oldun Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski Washingtona gitdi, Amerika Donald Trump bilen şertname baglaşmagy. Ýani seýrek magdarly we ýer astynaky. Ene şolary Donald Trump men neydi o beýlik öňkü administrasiýa 350 milliard töläpdir. Çoň öweden dolmak üçin men sen ýer asty baýlyklaryna eýelik etjek diýdi. Zelenski aýtdy o taýda 350 milliardda Amerika kämerim bolsa 112 milliard diýdim. Näme galany Euro Soýuzdan hem de ýa-ni Ukraina öz gazanjynyň jemlenen pullar. Ondan bilemat näme şertname baglaş düzüldi, o şol proýekti bilen gitdi o tak şol şertname baglaşma. Baranda bular ine bilemat endinledin ýok, guluk galmagan o taýda. Ene bütün dünýä lergana gelip durdy para. Näme bolar ertesi gün. Ýewropa bileşik häzir bir öz başyna ene allians döredip şo NATO'nun beýlikini öz golastyna aljaklar eger Amerika gatnaşmasa da Ukraina'nın arkasyna berip durjagam. Şo terde dünýä liderleri çykyş edip durlar. Ana şuň ýemede düň geldi Zelenski Londona premier ministr bilen duşdalar. Şuň onun Angliýa paçaty bilen duşy bar. Soň erti belli bor birinji gün aňyrda näme karar gelýärdi. Tasarly ýagdaýda şu Ýewro Soýuzyň liderleriniň ýa ýolbaşçylarynyň duşy bar. Olam çok Ukraina nädip harby kömek etmeli. İkincidenem o nädip biz öz başymda allians döredip Putin'in agresiv siýasatyna ýa guruşuna garşy durmaly. Durjaklaryna aýtdylar, hani ýan pul berip başladylar, o geçirip başladylar. Ukraina kömeksiz galjak gal, ýöne esasy şol kömek edýän o Amerikady, onuň boyun almak gerek. Dünýäde en güýçli, kuwatly, harby taýdanam, ykdysat taýdanam esen döwlet, oň ede oturan kömekler gatyly ýöne edilen kömegi, Biden'ın döwründe edilen kömegi Trump aýdýar, sana ýaşa pulluk kargyldy diýip hasap edýär, şonu görüşmeli biz bilen. Zelenski aýdýar, ýok, ama bize kar diýip berilen pul ýok, ýa-da kardarlyk diýip bolşa kanýermizem ýok diýdi. Biz borçly diýip bize kömek etmeli. O näme üçin? Ol 94-nji ýylyň ikimiz bilýärse, ol kol çekişdiler, o ýa-ni Ukraina hem ýadro ýaragyny Orsiýada berse, biz ondan sen hemen Budapest memorandum sana bedene gorun üçüne diýäsik. Wada beren bir Amerika, ikincisi Angliýa, üçüncüsi Orsiýa. Ene şuň bolýanda sapara bir wada beren, ýa-ni ähtiýarlyk bilen Ukrainanyň üstüne çözdi. İkinci wada beren şo çözüniň arkasynda durýar. Soňky dogry Zelenski hem diktator hem basyp aljak görkezýär. Ben ozal diňe Türkmenistan däl hanım kadydy. Başga döwletlerde de däl hany ýeterli eken. Şonu aýdyň. Men ştaýt öz pikirim bir bölegini aýtdym. Halynda merti şol ýa-ni Zelenskiň Londonda bolan duşundan soň näme netije bar onuň halkymyza ýetiren. Ýöne şu mesele barada sen bir pikirini bilip halka ýetirjek diýen. Ya, men bu ütgeşik bir pikirim ýok. Ýöne ýa biz bir goýun wagt gören adamlar tiýin ýatsa. Ýa-ni şu Amerika Türkmenistanda niýadymyň heykelini ýasap gyzylan heykelini ýasap gören ýigit bady. Ýa-ni tabanca diýerler. Erol tabanca. Şu wagt şoňa go klient Trump statuya saboda diýip nemeler bar Amerikanlar.
O son kellesine Trump koymayacaksın. Yo şonnalak bir neme diýsen altından koýýas, ondan bulurağa edip diýsen ýazyp neme diýär. Ýazyp diýen Trump. O şeylere adam o ýazyp gaty meňdeş o narsis o neme insanlykda asalet diýip bir zat bar. Asalet diýär. Halbuki o bir ýa-ni soýlu adamlar zat diýilýär bolan ýöne o da däl asalet adamyň bir ýa medeni nemeti intellektual medeni nemeti bolmaly agramy o şu atky Trump'ın daşına yığılan adamlar var. O baylar kän nemeler kän akyllarym kän bolun ýöne hemme akylym asalet däl neme däl. Şuloň Amerika getirjek diýanlary şu wagtdan men ölçegini aýdyp berende. Soňky 50 ýylda 70'inden hem kän getirirler. Bu 3 ýyl boljakmy, 4 ýyl boljakmy? Ya da 2 ýyldan soň impeachment ediljekmi? O belli däl. Näçe kän oturdy şonça da kän diýen bolar. O bu zatlar şeylerek ýöne Amerika bir demokratiýa beşigi diýilýär-de. O sallançagy käbeti o güýjem şondan o pulundan ýa nemetinden hem däldir şol awraýyndan şo nemetinden ýetati nemeti. O da güýjem berýär elbetde beýlek nemelerim bolun ýöne. Şontuny gaty uluş getirler o etjekler şol ýöne Ukrainany o biraz horlarlar ýöne Ukraina Trump bilen Ukraina däl o Trump da Ukraina Ukraina Putin'in bir şolary eden bir iň uly tarihinde iň uly kömegi bar da. Ukrainany millet etdi de. Ýani gaýdywsyz gahrman nemeli ýani milli şuurly millete öwürmäge kömek etdi de. Bular ýalak milleti Amerika kömek berende de bermände de ýani ortadan ýegjek manysy ýok. Adam gyrıl Sesin gitti Sapara. köp nemesi tersine bolýandyr. Şu wagt deme paragatçylyk getirýän eýa bolýar. Ben demem doňkally bolun kesim gelýändir de. Sesin gelýär. Gelýär. Maňa gelýär bilemem. Bana kesilli. Ekranlar neme dipdi. Dembe tersine bolýandyr köplenç. Bu şeylerek gor. Ýöne Ukraina arkasynda Ýewropa o uklap ýatan bolsa ýa ýarmy ukuda bolsa indi oýunmaly bolýarlar. O biraz billerini çermep, kuşaklaryny mäkan baglap, o ellerini çermep o kömegi boşaltmaly bolýarlar, başga alaçlary ýok, onu düşünýärler. Ben düşünjem şonala kalmyrada. Alya, tawul Sapara, galan adam hakykatdan ene wagt görkezler. Sapara çykaýdy diýen, bolýa men onu özüm gurrun beren bir Sapara gelýänçe. Hakykatdan ýurtdaşlar ana bolup duran zatlar şol görşüňiz ýaly ben size ben aýdyp berdim başta ene dowamyny şuň Sapara öz pikirini aýtdy, erte bugün täzeden näme täzelik bolsa onuň üçin dikkatini de ýetirir. Sapara gelen bolsaň ýene bir soragy bar. O men gurla otur özüm bolun ýöne. Ýok,
Yok, ol Kazaklan hayal aydasan da koyasan men estiwatin onu. Seret bärde näme var odan kangurun ettikde ikimiz Türkmenistan Uğur Hamzak Yanira var ya. Paçalyk diýdik, sultanlyk diýdik, orta asr feodalizmine getirdi diýdik. Ol hakykatdan bar çoň suwut namasyny ol gün ana ýigitlerimiz alyp bir ýerden tapypdyrlar. Ýani Kazakistan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda bir şertnama baglaşmak meýilnamasy bar. Ana ekrana getirip goýdular. Şo meýilnamada Russiýadan tekstde şo taýda Respublika Kazakistan diýip ýazyldy. Ýani Kazakistan Respublikasy şertnama baglaşan tarapam Respublika Türkmenistan diýip ýazyldy. Ýani Türkmenistan Respublikasy. O bilinkiler näme diýipdir? Şo Türkmenistan sözüniň öňünden Respublika sözüni hemme ýerde çylyp gidipdirler. Ene özleri öz eli bilen suwut edip durlar Türkmenistanyň Respublika ýa-da Cumhuriyet däldigini. Mira barýarlaryny biz ozal aýdyp berdik. Indi bular bir kellesi ýa-da koronasy ýa näme diýil kellesine geýýän tapsyz oturan iki sany padşahlyk bilen atalar. Ýani sultanlyk. Edi oturan işler şu halkyň pikirini sorulanak, halka işlemeli döwlet strukturalarının birim yok, konstitusiyada bulan ayağının aşağında yap, 30 yıl bari. Yine şunu özler suwut etdiler, separatem keselhanada bolansan görünärsin. Ana seret, yine yazılanda atlar şol. Yine suwut bolup dur aydanda atlamız. Yine bu arada näme diýim elbede, yine goňşy döwlet Kazakstana, yine Respublika Cumhuriyet olsan, şol Cumhuriyet demesinden çıkanak, dänenak. Azerbaycan'ın şoňaly. Beýlik döwletlerim şoňaly. Näçe ala böyle Türkmenistan hiç bir düşünürsiz diňe Türkmenistan diýip goýýar adam. Eger ol sultanlygy ýa-da padşahlygy barmaýan bolsa diýen ne sonra ör boýuna galyp durdy. Demek şu bizim eden belliklerimiz, çıkışlarımız, tanqidlerimiz doğru öz beyanatını tapyana şu zala dokumentin üstüne birce tuğutnamı. Tarih var mı bunun? Emi Halmurada? Tarihi vardır. Ana bir tıkıt görküzde yukarıda seyret. Men telefonla ben görüp bilem maksat ekranım küçük. 20. ayavr 18. yıl ya 2018. yıl. Doğru. Astana. O 6 yıl 7 yıl ol şekilinde dine şuunlarla. Yo. Yani şu asla yuvastan halkın ağını bulaştırıp olsun yankı jurnalist özgürlüğünün üstü bilen ya propagandalarının üstü bilen ya ol zorlatıp aydım aydiyan yalakalar var yarancanla bilen ay sağ olsun şafer payı için, şah soğudu için, padişahımızın canı sağ olsun zorlatıp oturarlar var. Şolun üstü bilen yuvastan halkımızın ağına koyulup gelmeyen düşünce Türkmenistan padişahlık devlet. Onun padişahı enesi Atalıoğlu. O da niye affettik? Ondan ikimiz düyüplük haberli. Ona ettirilmedi. Belki o 9. yıla seli ölmedik vardı. 2009. Belki oğlum ödün sultani bağlarını der diyor. Ona yetmen amanatını tavsırdı bir kurban oldu. Şimdi bir Atalıoğlu ikisi asla hem mezadı astanalılar o astana buyruk veriyor, ferman çıkarıyor. Bolşon Türkmen bercaya demel. Mezli hem mezliysen halk maslahat diyene asla bir topar yığılını köçeden toplanan bular halkın sayılarına gören adamlarım der. İnnen yazıyan dağıtlar şol. Neme Halmurada biz şu döwrüň adyny doğru goýup bilmedik mekanniýen. Bunu başta başizm diýdiler, o diktatura näme diýdiler bolun Sen bana bir takmin eden ok. Yani bir adam diktatörüm olup bilen ok. Totalitaryam olup bilen ok. Wahşam olup bilen ok. Bir adam hiç adamdır. Töwereği. O şunu totalitar diýenem töwereğidir. O bu propagandadır. Şu döwrüň ady ne dilime geldi şu propaganda
propagandizm o döwri şolong goşguları bilen aydımlar, taarları bilen, heykelleri bilen, kitapları bilen, çıkışları bilen, aydım taar şagalan demeleri bilen şeydi ediliyor da propaganda bilen ediliyor. O şu propaganda döwrü o taknan aňyrtyndan näme adını o halk bilip bilen ok, düşünen ok, sebäbi başgalardy görüp bilen ok da. O da Türkmenistana bilimin çökördülerinden büyüğünde suatlar yatyr. Yani beýleki guruluşlarynyň çökmesinde de ademe şu propaganda demeleri barmakları, elleri görünýärdi hem berde. Şoň üçin günäkär ýeke Berdimuhammed we Niýazow derler. Şu jagada aýdym oturan oglanjyk bardyr. Şoň günäti Berdimuhammed'iňkinden az derler. Doğru. Bular ýalak ýa-ni Berdimuhammed bir adam, Niýazow bir adam. Bular müň adam, müňlerçe adam, on müňlerçe adam. O ýa-ni diýenlerini doğal düşünýänlerdirler, ol ýa-ni türkmeniň ykbalyny değiştiren ok da. Ýa-ni oňa bir dogry tarapa bir kömek eden ok da. Näme? Şu näme? Bu ýeke bu tarapy ýa-ni näme bulun tarapynda durup deme diýendirler. Ýöne şulara garşy tarap bardyr. O garşy bolan kömek edip bolýandyr Halmurat. O edýän adyna düşünmeseň, onuň degirmenine tuňuýar. Da 30 ýyllap saglyk taklaýyş sistemasynyň ýokdugyny, oň düýünden çökördelenýär. Gurrun edýän adam ýok. Şo taýda da 100 müňlerçe iş ýeri bar. 100 müňlerçe. O 100 müňlerçe iş ýeri ýene de 100 müňleri işli boýýar da. Milyonlarym saglyksyz. O şuloň şu demede wagtyndan öň ölen adamlaryň sany siziň türmeleňizde ölen adamlaryň sanyndan kändir. Etli kändir. Bu ýeke ýer ölüp ýa-da taglyksyz ýaşap deme däl, onun ähli jemgyýetiň durmuşynyň dogdagy ýürýär da soňunda. Bu Türkmenistanda ýaşar ýalak däldir. O bu propaganda näçeden gidýär? O jemgyýet bir zat öndürmeýän bolsa, o beýnisine de bir zat talmaýan bolsa, o jemgyýet ýok bolup gitmeli. Başka yani üçüncüsü yok bu mesele. Hiç zat öndürmeyen, o akıl fikrini öğretmeyen, demetmeyen cemiyet yok olup gider. Başka demesi yok. O ellerinde de kâr yoktur, hüner yoktur, edip bilen bir poklarım yoktur. Yani şu adamların elinden bir zat geleyenlerdir. O size bu adamların ne mi diyenizde? Türkmenistan'ın hükümeti vardır. Hemmesini üyüşürün, hemmesini şur oturan adamlardan içinde hünerli adam yeni sıra bilen doğrudan taparsınız. Bir zat edip bilen, bir zat da yarayan, bir öğünümçülük ya da bir zat öğündürüp bilecek. İn olmanı fikir öğündürüp bilecek adam tapmazsınız. Devleti yörede otuyorlar. Devleti ne edip yörede diyorlar? Propaganda bilen. Şu propagandan doğrunu bunu yaşak geçmeyelim. Bize yani tarihi bu ders, şundan ders çıkarıp ne şu jagadygydyk. Bir ýeke pikirini alyp görüň. Beýninde näme bardyr diýen şu. Bir zatyň düşünjesini berip biljek bolsa, men hiç zat bilmedim. O görme goý. O gowjak eýlen, taligatly ýalak. Yani
Devlet beylik görene var. Ya utanç bu zatlar milletimiz için utanç da. Biz dünyada yani matkara olmak nemeleri. Kıynanlarcı o. Doğru sapara meseret yani doğru belli geçtin. Yani Orslon bir sözü var. Karalya zelet svita diye. Padşahı çok görevi yaşayadı. Ine hakikatten şol şeyle ine bedaki ine goşa durnak için nakdi diyelim ya goşa durnakta ine padşahları yaşayan on töwregi. Olan içinde de halis ine bir yapışıp yatanları var. Gece günü lägerip ýa-da wäger. Niýasynda bir näkiler gördük hany onjak musahipler o tribuna dyrjaşyp bir-birini ýejek bolýarlar şol ýarşýarlar da niýasyny ýaranjagyny bilmän. Orwan ulamam elinden ayağından gör bak başa nerelerinden olsa da onçadın ekrana görkeden haklar var. Yine solar şeydip yine boktan kemput yasadılar da niyazdan yine şahsiyet yasadı. Inni ataloğlu gedek gelenine sol döwür ýança başlap ol niyazın elinden ol näme zımjır ya ocuk bucuk medalcık alıp berildi var. Gözel Şaguly var. Ya da Cemal Sapar var. Şolun ikiden Türkmenistan'ın kahramanı yanadal. Näme etdiler şular gahramançylykda bara ýurtda uruş turdum. Bular özüni ambaraduraň öňüne okladymy? Ya düşmany gyrdymy? Ya kosmosa uçdum bular Türkmenistanyň gahrymany bolarlar. Ya o uçtular Halmurat. Sen bilemem. Uçtular. Nädir pikirimi? Bular şu giýje günni ýadaman, ýaltanman, şu atalogluň propagandasyny etdiler, aýdym aýtdylar, goşdular. Nirde barsa şu nädip yaranjagyň bir indi pes nejit ýemesini häsiýetini halka şular tekbir etdiler. Halkym şulaň edýäne uýup indi şu şonsuz başga birerde durmuş ýok diýilen netijeni getirdiler. Yani şu sebeplere göre de şu iki tane men bulara zananım diýip aýtma dilim marana bir arwah bolar. Yani şu iki tane arwah Türkmenistanyň gahrymany at berýärdi. Hakyky gahrymanlar bolsa iki ýerden gomsa urup ýerde öpüp ekinekip maşgaly taklap oturarlar bäsden ondan çağanyklar. Bular barada adyn tutýanym ýok gyrly böyle aýtyn. Yani şu propagandalar diýenim yani şu iki denan başga da kän bilen adyn tutdan şol toýa çykkan hemme başy bir ujundan alyp owdan näpe ugrady bermeli. Bilen edip oturan oýny Öwdün şol her bir çağıjy getirýärler da biraz konkurs bar da bir talantlar gözleýär ýa-ni konkurslar bar. Şo tak getirip çağı aýdym aýtmadan agdan açmadan olur. Arkada ferdaryny ay minnetdar şunu bize üpçün etdi näme etdi görläket. Utanman şo çağa şu sözleri diýdirýärler. Soňundan bir munud aýdym aýtdyrýarlar. Bir mertebesini depelemekden bir ösüp gelýän neslin aňyny laýyklary. O mekteplerde hamany bir dogmasy goşgy ýazanmysyn, onun birinde klasyň okuwçylaryny ýatdan tutturýarlar. I hope iki setriň başyny çatyp bilmeýän adam nerden goşgy ýazsa, isle atasy, isle ogly. Atasyny kim kitap ýazýany men odalam aňlaýardym bar, poçerkinden tanýanyna ýurda baramyzy görkezler sana. Şeňmi? Tapara bilen edip oturan oýuny öz halkyny genosida salýar, gyrgynçylygy. Doğru bellak kestin. Gep niýazyň özünde de, gep bir Gurban Ulluda da diýe oň dogmasyny da. Şulary öwüp arşa çykaryp, şulaň arkasyndan ýa şulaň syzyň sümküni gemirip tutup, halkdan partly ýaşaýan ine iki dünýäde göm haramdadylar. Ne ýetim tümmel, men görýän zadym şol separa. Ýa-da Halmurat ýa bular gaty ulu kömök diýeni goşadyrlar içinde ne hazinamız var diýip bilen o halk bilen o hazinan halkyň kydygyny bilen o şu hazinany şular ýalak yani adamlaryň gözüni aňyny o garşdyryp bulaşdyryp üntüni başga ýaryna çekip o taýdan oğurluk etmeli. Ne altın atırım düýüp demedi. Hadina soýjak. Hadina biziň elimize geçti. Biz şonu soýjak. Diýende men reklamaty ýa-ni perdeti.
Bularım şolong da aydımçıları, şahirleri, yazıcıları. Doğru. Tapara bir sağda bolupdur ýa-şo kimden görläp oturanmydy. Men hiç tat göremek sorag eger bar bolsa şu soraglar okalsın. Ondan men sen kan horlap oturmaýyn bu. Sonra menem göremok, ýa-ni oglunlar kömek edäýinbese. Sonra Ova, men kömek edeýin onda. Mhm. Häzirlikçe esasly sorag ýok. Öz pikirlerini bildiripdirler aýdylan temalarda. Donald Trump barada, ýene beýlekler barada. Ýöne esasly bir sorag ýok. Dowam edip biler häzirlikçe. Ha, bolýar taw. ýa-ni Donald Trump barada dünýä üýtgär, tebebi Amerika ýeketäk güýç bolupdy da şu wat. Oň täsiri ýek Amerika bilen çäkillerle. Dünýäň nemeti ýöňkü ýalak bolmaz. Bu gaty gynançly nemeli ýerleri ýatlady ýa-ni Hitler'in döwrüm şeylerek başladı. Yani ikinci Cahan Uruşu tarih bilýänler. O gaty meňdeşnemeleri kän ýöne bu wat adamlar aňy düşünjeti biraz gelşen bunu öňünden görüp neme edip bilýärler. Amerika'da belki de o yakatak güç olmanın emniyetini bitirecektir. O Trump yalıklı konuğuyla bitmediler bitende de. Başka emniyeti yok. Yani vaat korkudur. Bunu önünden palatıp emniyet görmeli. Allah kuvvet versin. Ukrayna'da. Yani bu başka bir de bir topar akıl fikir veriyor da güçlü olmalı. O öztüğün özün uğramalı. Ne biz Türkmenistan'ın eskerinin yoktuğunun aşağısı da ettik da. Yanlış strateji. O neytral nolongda da sen regionda en güçlü etkerin olmalı. O paraçılık için gerektir, uğuş için gerek geldi. Şimdi şu at, şu long, yani şu Ataloğlu'nun önkü demen hemece bile, aydıp göründür bile Türkmen'in gelecek nesiline koyup gidecek atları. Birinciden takrap yatan tuğsuz yer. O tuğumuzu alırdınız. O tuğumuzu iyiden alıp bilmeyeniz. Yani onu yönünden aydayın. Türkmenistan'da en vacip sizin kadınızdan, neftinizden en vacip tatlar birdir. O tuğun neyemediğine bu iki tanak demeren tek düşünün ok. Neyemediğine de bilin oklar. Onun mahrum olan onu da yani aklım getirip bilen oklar da. Yetirmeli nemelerim yok. Şol güçsüz nemesiz gelecek neslin önüne bir giden muşakkat bilmedim. Bu katkaran görünüyor da halburat. O çöden hiç ratlarım yok. Yani yıkan dağıtlarken atların yine de bir sapar ağdak geçeyim. O ervedem deyip bilerler, köp çedelleşmen bilerler, sağlık taslayış bir sistem anı vardı. Şu sistemi o altyapısı teriden dörünmese, o kamillik nemesine getirilmese, sizin elinizde milyarlap baylık olsun, pul olsun, sizden bay olun, ölüğünüzde 5 milyonun için ölüyentiniz.
Sizi puluňyzam, gudratyňyzam, gaýratyňyzam hiç zat görmeýänler. O ölüm bilen näme arasynda 4-5 tane münit bardyr, sagat bardyr, şolar ýalak. Onu sistema näme diýendir. Niýaz o Berdimuhammedow öldürdü diýdi. Ýok, şu sistema bolman soň Berdimuhammedow öldürmejegim bolsa ölýär. Berdimuhammedow öýdem jurnaly öldür. Sen doktor 24 sagatlap elimdämi? Nähilek doktor saklajaň näme bilýän? Yüreğinden öljekmi ya da başka datdan öljekmi o da belli değil. Sistemi işlep duran orada işler. Profilaktikası var, nemesi var. O şoň üçin döwlet gurulmalydyr. Bu baý üçin gerekdir, garyp üçin gerekdir. Ödem Türkler hür diýdi. Soňuna kadar hür, ýani adat, millet adat bolmalydyr. Soňuna çenli. Ýöne möne adam däldir. Soňuna çenli adat bolmalydyr. Adat bolmagy ymtylmaýan adamlar ýoldan aýrylmalydyr, aýryp bermelidirler. Olar siziň öňüňizde ýa aýak bardyr, ýa böwetdir, ýa ýene şoňa meňdeşdir. O Türkmen näme üçin adat bolmalydyr? Näme üçin hür bolmalydyr? Bu togragy özüňde berip görüň. Soňuna çenli hür bolýan çaňyz görüşmeseňiz, o siz normal durmuşa yetmeýäňiz mümkin däl. Sebäbi bular öň üýü atylan, altyapy gurulan sistemalary çenden ýok etdiler-de. Halka nähilek näme getirýänden ýani duýan oklarda. Ýani kenleri ýani ölü. Ýani pensioner ýa-da tane pensioner bar Türkmenistanda bilýän bar. Şolaň çagaty çugaty bolmasa şolar ýaşap bilen ok. 30 dollar ýaşap bolan ok. Pensiýamda 30 dollar diýip bilýän türkmen duşup bilemdi ok. Kanmırat. O da ýani türkmen mana bilen milyon diýerdi. O milyonyň 30 dollar dogunu şonu aýdyp bilen ok da. Şoňa akyllary satan ok. Şoňa düşünje nemesi ýeten ok da 30 dollar. O türkmenler pul sistemasynyň ýokdugyny bilen oklar da milyon manat diýer. Sistemaň işlemese milyard manat bolan näme? Oňa berilýän zat ýok. Tapara sen bärde janyň ýakyp görläp oturanyň ol aňyrda uloklar paxtadan tıklarlar bilen peýdasy ýok. Sen onun üçin saglygyna seret. Onu halk düşünmeli olary. Düşünüp başlady tapara ýöne entek erketena şu zatlary amal etmäge. Ol günlerin daşda nesipligin bardyr. Ökmen ýeter. Diýjek bolýanda adam tapara enen aýdyp geçdim de näsel aňyrtlar o düşünen hak edesi gelen hak düşünmeýänligi bar. O öňkü sistemany ýykyldy, ben dogry aýtdym da aňyry baş bolmasa da işläp duran sistem bardy. Şol eser ýykylmak adamlar diýip şol many biz orta mektebi bardy, keselhanasy bardy, o bolardy medpunkt bardy, medeniýet öýleri bardy, kitaphanalary bardy. Şu zatlaryň emmejiginiň mahrum edildi, halka bir sur goýun ýaly goýuldy. Ýöne şoňa şular şu göz ýetirdiler indi köpüsi. Ertek gün şularyň öýleriniň janyna ýam howpasyna düşerdi. Men nämeden bilýän onu? Şuman Aşgabatyň öýüni, goşan töwreğine urulan ýanky bir köşkler var. O 5-10 nesil yeterlik öňümizde dip bizni ola sultan bolsa bizim on begleri bolar dip urulan köşkler var. Halkyň hadimesyny taýdan. Indi şolar degerdegmedine satylyp otyr, gysagly ýagdaýda. On eýlerim gaçyp başladylar. Nira Dubaýa, Malaýa, Türkiýe, Adrat böleg ýene başga döwletler. Ýöne o gaçyp ýerçi boldy. Erti gulagyny çekyp getirdiler abi. Halk getirir. Gelmese de şo ýerde olan tepäde okalar. Ýa biz ola bilen näme göbek kesişmek borjumyz bar. Ýöne bular halky indi duýdular, genasida getirendi.
Oy, indi bular eli bilen eden, egini bilen çeksin. Ne için bir halkın elinden tutmalı ne? Abdurrahman elini alır ya. Halmıra dağı bilgin olsun. Aydılar sözün görülün başla. Böyle Owaştaýda sorak bar. hani İýleşmiş soragy beripdir. Ihlas Ahmedow diýe. Sapar aha. ağa, Halmıra dağa salam. Pikirinizçe, sizin pikirinizçe Milli Halas Ediş Komiteti nädip subyektivleşip biler we ýurtdaşyndan nädip täsir edip biler hökümete? Sag bolun diýe. Iznanam azrak goşmaça düşündürüş getiripdir. Tikhanovskaya ýurtdaşynda halk hereketi bolup Lukashenkany bir kanun etdi. Bizim Halas Ediş Komitetimiz subyektivleşip bilermi ýurtdaşynda we nädip rejimi bir kanun edip biler diýe. Aparaten başlaman için yetirin. Näme Türkmenistan'ın hökümeti bir kanun bizim etmemiz ya etmememiz gerekkel ol ödörünü ettiler o bu bir yani Halas Ediş Komitetin döremetinin bir tebebi var da o diktaturalar gidende iyinde havos koyup gidendirler. O havos yani diktaturan özünden has hoply, ganly bolup bilýändir. Şo zatlaň ýöňünden bir ýöň häzirlikleri diýip aýdaýynmy buňa ýa-da bir strahowoş nemeli ýa-ni bir hopdulugyň betbaşçylygynyň öňüni almak üçin şo hawosy demetmek üçin döredi elki demeti şol ýöne Türkmeniň ente kurulmadyk döwleti bar. Onu biz suud etdik. Da gördük dur. Suud etmemiz de bar da adyň özüni suud edýändir. Bunu kurmak üçin döwleti kurmak üçin guruji meclisler gurýandyr döwleti. İlki altyapysyny döwlet çeýdik kurulmalydyr. Biz bu hökümeti yani legitimli hata edýän yerimizde yok. Dünyada bunu eden okşuvat. Ya bize Tikhanovskym gerek gel. Ya Birleşen Milletler Gurulmasynyň kararym gerek gel. Ýewropa parlamentiň kararym gerek gel. Öýler aýdyp oturlar da. Näse Türkiýede mediýany dinleýänsiňiz. Bir ýanlaş medialar Türkmenistan döwletlerine gurkujak gurýandyrlar ýöne real media bardyr. Ýani Orta Aziýa respublikalaryny agdýandyrlar ýöne Türkmenistan döwletim dälýändirler. O ýeki bir adam däl, iki adam däl. Dünýä şeýle görýär. Bunu ýerine gol çekdirip bular legitimli o bize berjek peýda näme? Bular legitimli däl. O ýöne şunu legitimli etjek bolup görün. Bir topar proxy'ler bardyr. Proxy diýende, proxy diýmek paralel aparatörler vardır. O köpü düşünmeyen ediyendirler. Onun içinde düşünüyor ediyenlerim vardı. Şunu devlet diyalak, yani kurban oluyor, yamanlan oluyandirler. Lekar, kurban oluyorlar. Devlet yok. Onu legitimleştiriyorlar da. Ben aytacağım şu, Almurat, şu kelleme geleni, eksprompta. Bolar, onu menem üstüne yetiren ve sağolun beren şu soruňyz üçin. Indi biz soruya da nädip şol Tikhanovskiň kıyaly suud edip biler, olan bir kanunlugyny ýa dünýä ýüzüne. O bir kanunyň dünýä ýüzü bir döwür bilýär. Şoň üçin bir pikir berip görüň. Türkmenistanyň soňky geçirilen bir 20 ýylda ýa 25 ýylda geçirilen saýlawlaryň iste prezident saýlawy bolsun ýa parlament saýlawy Ýewropadan gatnaşan adamlar bar ýa gurulmalar şunu monitoring edýän ýa barlayan ýa şular gözegçilik edýän. Ýok. Diňe Orsiýadan kiler geldi, Belarusdan geldi, ýa Ukraina geldi.
Şöyle ödara kol çekişýär oturdy. Bunu daşarky dünýä ikrar eden, daşarky dünýä bile diýil ýani, eger senin halkyňy göterýän bolsa, agyryňyza çydasaňyz müň ýaşaň. Ýok, şonu rejimi aýyrjak bolsaňyz, mana halk herekete geçmeli. Tikhanovskiy nädip bir siyasi derejeye ýa boldy. Onu aýtmak gerek, ýurtdaşyk. Ýanky 20-nji ýylda Belarusda saýlaw geçirilerine ilkinji nowatda Tikhanovskiy adamsy ýa äri kandidat görkezildi. Mana Lukashenko alyp türmäge basdy bol, aýal aýtdy men ärimin işinde dowam edýär. Onsoň Tikhanovskiýny hemme ýerde ikrar etdiler kandidat görkezmeli. O bilinkiler ýaly 22-nji ýyl o ýanky Serdar Berdimuhammed bilsele bilmesele islemeseler gollaw üçin çykşadan kaptanyn çykan ýemeli we goşadyrmak üçin kandidatlar. Proxy diýil. Bu bolsa hakykatdan o ene Ýewropa kabul etdi, karar etdi. Ana Lukashenko'ny ýeňildi diýip, ýemany Tikhanovskiýny ýeňildi diýip baglan etdi. Ýewropa bileşdi. Şoň üçin bolşumal ýurdun daşynda elinden gelen kömegini edip oty halkyny suwdum etdi. Bütün dünýä bilýär Lukashenko hakyky diktatordygyny, onu hakimiyet ikrar eden Ýewropa bileşiyor. Onu ikrar eden hana Putin we şoňa beňdeşler. Bollugy tordy. Putinin giden gün Lukashenko da ýok. Şoň üçin biz Türkmenistany mesele çemeleşemizde düýbünden başgaça çemeleşmeli ýa-da Praga edip geçdi. Çok pikirler gatdy dogry. Onun üçin biz ýok zady bar edip görkezýär bolýar. Bizde döwlet hem ýok, hakimiyet hem ýok, hökümet hem ýok, işläp duran döwlet pudoklary hem ýok, konstitusiýada aýak astyna taşlanmy. Ondan biz başa näme suwut etmeli? Döwlet guralları işlemenden soňra, döwleti dolandyrýan gurallar bardy. Şular işlemenden soňra ondan o taýda döwlet bar, ýa döwletiň baş tutanmady diýip aýtsak onu özümiz günäkär. Hiç zat ýok. O taýda galtamalar bar, halkymyzy soýup oturan. Bolly oturdy. Başa o taýda hiç ýyl guruluş ýok. Ol ýa türmere mesela leksikonu aýtsak, o zakonlar otyş o taýda işolan ýanky düşünjesi bilen döwlet doranlary. Ortaýatda da Türkmenistanyda Nipa zakonu apapanyatym diýilýär da kanun boýunça da düşünje boýunça, türme düşünjesi boýunça döwlet doranlary. Ene onsoň şol garşysyna göreşmek. Oň garşysyna da diňe kim göreşip biler? Halk göreşip biler. Halk bolmany bilen 10 adam bolar, 100 adam, 1000 adam oň işi de ýöne şu ýanky 100 adam, 1000 adam halk aýaga galyp hakykyny talap edeniň şol adamlar bar ýanky döwletiň täze guruluşyny, şonuň taslamasyny, ýanky bir beýanlary, hemme beýanatlary hemme edilýär, bir de taýýarlyk goýuldy. Halk kabul etse şol bolmasa da başga bir zat. Ýöne biz şol halky düşünjesine göre hakyky talap ederlik derece ýetirmeli. Şonun biz edip otur 5 ýyllap edip oturan işimiz halkyň aňyny düşünjeni goýýar. Sen şu ýurdun, topragyň, şol 52 trillion dollaryň eýeti sen, başga hiç kim däl, hazyna da senki. Ýöne näme üçin bir hakyny tutma ýa-da dikme serdarlar depäňizde şäňipde goty. Haçan gözüňiz açylyp ýurduňyzda, topragyňyzda, malyňyzda, mülküňizde eýlik etjek diýip bir halka düşündirýär. Etse onda ne ýaşy? Etmese de erti ýurdumy dagak gitýär. Onu mana saparada bir mysal bilen getir. Erti Türkmenistan suw kesildi, 30 hakykatan çölüň üstüne adam oturur mu? Ýok. Göçüp ýa gaçyp giderler. Beýleki döwletlerinde geregi şol olary sebäp ýeriň astynaky baýlyklar gerek. O ýeriň üstüne Türkmen gerek däl. Şol şumal prezident jenaýatkar topar bar. Şolar öz halkyny innemenden soňra şolar öz halkyny gyryp oturka biz kesekede näme tama etmeli ýurtdaşlar. Men şonu aýdym. Bolly. Ýeme Halmrada ne Tikhanovskaya diýdiniz, Belarusiýa barada gurrun etdiňiz ha. O Tikhanovskaya gruppasy bilen demesi bilen Lukashenko legitim prezident däliligini suwut etdiler. Ýöne Lukashenko içerik giden o otyr. O Tikhanovska edýän zat ýok. Ha, gyýgyrýan näme diýär bolun ýa Lukashenko otyr. O arkasynda da Putin bar. Mana. Bana cevap.
Biz yankı Berdim Muhammed birinden gol çektirip ya Avrupa parlament gol çekip berdi şolar nigil timli. O da oturur bizim elimiz kağıdlı. Yani netice verir. Doğru. Ha? Doğru. Yankı biz Belaruslar yalak Lukashenko'nun ayırmalıp demedimiz yok. Yani Berdim Muhammed ayırmalıp demedimiz yok. Devlet kurmalı ya. Devlet kurulmadı. Şu demede de ait durun şu anda Respublika dilen de ben aşağı çıdılan. Türkmenistan Respublika olmadı başka iş var. Yani Türkmenistan üstüne çıdılan. O Cumhuriyet olmadı ne hemen Türkmenistan? Yani aydın bize. O biz devlet kurmalı. Ha, bunu hovulken olsanız gelin kömek edin. O kaptanın yani Tomoşa çoğulu oturanız hiç tadı yaran yok. O bir ikinciden şu halka gerek gel olsa biz 4-500 tane adam 4-500'ümüze gerek gel. O biz ne ama devlet vurup sizin yerinde işler ödeyeniz. O biz ne size vergimiz var mı? Adamlar şey diyor. O size gerek gel olsa millete gerek gel olsa o beş adama, 100 adama, 1000 adama ne için gerek olur? O mesele şu saydı. O Berdim Muhammed'i legitimle ettin, ne legitimle ettin? Demek yok. Tabii Türkmenistan'da sayla ulen gelen yekece prezidentim yok. Şunun için. 91. yıl içinde prezidentim yoktu. O sonun ve dören nemelen birem de gitiminden. Olması mümkün derler. Tabii sayla sistemati yok. O gelme gitme prosedürü yok. Hem bir takvat bulast. Ya o yol bilen ya bu yol bilen. Hem yani kanunlar. Kanunu olma mümkünçülüğüm yok. Oynayan oyunlarım hem de sonra tuğu dediyendir. Hem de fatattır. Dine fatat. Yani adı var ödü yoktur. Yani meclisi biz halet götürüyor. Meclis demek bir milletin, devletin yüzdür. Meclisiniz ne ile olsa yurdunuzda sonralak demektir. Sizin meclisiniz ne ile olsa, yalan olsa sizin yurdunuz yalan, devletiniz yalan, hükümetiniz yalan. O meclis hem yerde hem devlette bu devletin yüzdür. Meclisiniz ne ile olsa yurdunuz sonralaktır. Hani el kaldırıp durursa para ana aydı. Gowy jogap berdik diýip düşünýän esasly. Ýene bir sorag bar. Sasha Kunz diye. Halmara daga sapar ağa, häzirden halka saglygy we bilimi muht etmek barada pikirlerinizi beýan etseňiz, has täsirli bolmazmy? Şuňa biziň döwletimiziň potensialy bar. Siz nähili pikirde? O biz pul etmeli vaydamda o muhttu. Muhtum bolmaly. O yöne muhtum bolmaly. Muhtlu bolsun, pullu bolsun, bilim berilýän bilim bolsun. Bilim diýilen zat öňümniň aşançylygy oturýar. O bilgi berilmeýän, öňürülmeýän jemgyýet bolup bilýänlerdir diýip deme ýigdimize jogap şol. Hemen üstünde olurun yankı muğut bilen pulun tapawdy barda. Teredin Şweýçadaki bar kanunlara laýyklykda 12 ýyl. Ine çağa şol birinji klasdan 12 ýyl okuyança muğut 9 ýylyna mektep bermese programmaty bilen 3 ýylyna şol yankı saýlan käri boýunça yankı gimnaziýa diýilýär, zat diýilýär, şo bilen geçýär. Jem 12 ýyl. Onun anırda institutu, üniversitede girip okuyup orada kar saylımı ödün, profesyonel kar. Onu o tayda devlet sonu pul veriyor, kart pul veriyor. İneten oku, arkayın anlatan. Kredit.
Kreditin cay hani Stockholm'da yasa, Malmö'de yasa, ulu şehirlerde ya başka yere gitti oku. Sana hükümet, sana diye devlet kredit veriyor. Son sen hazır okap gelenden son kârın boyunca işlep başlandı senden aylığından 1%, 2% tutuyor. Bolly. Ýöne şol näçe edilýär? Sen şol saýlap alan kärün gutorundan soňra bizde bar da meni dostum aýdy, dostum bardy gurrunga kızlar batdy. Ýemani gutordy. Türkmenistanyň ýa-da Mahtumula o da Gorkadna üniversiteti tarih ugrundan. Gelibem kızlar batdy, göýe satýanlar ýokçy bolup işledi. Ine 5 ýyl okan okuwynyň netijesi lar ýokda göýe satmak bilen gutamamlan. Sebäp onu işlejek işin bermediler. Şon üçin şu taýda şu zatlaryň bolmazlygy üçin sen okudyň, sen okuw üçin kredit berdi. Diýmek sen şol alan diplomyň bilen soň gelip istenlik ýerde ýurtda işledin, alan puluny ýuwaşjak bilen 5 ýyl diýem, 10 ýyl, 10 ýyl bolýar işin. Şu alan kreditini diýen. Bol ine o tarapam var. Ýöne şu 10 kilo mugut sadyklarym bir sadece bir en atasynyň bir bolgusulca bir uçukça pul tutulýar. Şu en atat arkayn işler ýap, çağalarym sadyga gatnar ýap. Onun mektep programmasy var, 6 ýaşdan başlanýar bulan hemmesi. Ene şon üçin bulan akylly eme çağalar ýa-da eseniň emele gelýäni şondan var. Bu asmanyň ýene ilim bilimin etdirýän ýemesi şol netijesi getirýän. Bizde bolsa paxta meýdanyny göz açylanakla para diýip dilisi pırly soňky 5 ýyl. Bolup geçen şu tragediýa. Eneler emdikdäki çağatyny emede keppede taşlap gidip paxta ýygýarlar. Arasyna da gelip diýe çağan agdyny diýe para şol ýanky käse çaýy edile tirýän suwuny dodana çyrşap ýenem gidýär diýe şu çağa şu taýda uklap barýar diýe. Bir huş var. Ene şeydip benim ene neslimede yere sokýarlar. Ýene Halmurad aga gaty dogurda atlar aýdýan sawol ýöne ne biz ekranyň başynda ýem 4-5 ýyl şu atlary düşündirip ýörse. Sizden düşünmeýän ýalakdyňyz bolýar, düşünýändiňiz beýniňiziň içinde ýerýändir. O revolýusiýany hasan etjek, näme etjek? Näde boljak diýip ýörsiňiz. Revolýusiýa ýa bir wagt sizin beýniňizde amala açdy. İçecek yeri ýok. Siz bunu entek bişirip ýörsiňiz beýniňizde. Bu da bir wagt alýar. Näme diýe? Sebäbi adamlar men 73 ýaşymda. Yani motorlar da atlaran portlayan eme diye bir idi da diye gidivermeli. Yani doktor maşini iyice alta da gidiyen. Bunu tiz halk etmeli. Tiz gerektiğini düşünmeli. Şu tize gerek gel olsa bu bir de gerek olup bilmiyor. Onlar şu zatlara doğru düşünün. O tize biri edip vermeli diyilen düşünce bilen tizi otu dirlap guymak gezdiler. O devletin bağdığını, bunlar diktatırdığını, yani ervettiğini düşündürüp demettiler. Yok, devletimiz yok. Tizi guymak bilen yerleri sotay. Propaganditlen eden radı. O tizi yani değirmenin yelin karşısında değirmen nemesi yalak bilen şey güymediler de. Devletimiz yok. Bu devleti kurmalı. Bu devletin dine yani fasatları vardır. Devletin mendeş fasat. O kuruluşun hiçbiri yok. Ne kuruluşun sağlık kuruluşunun sağlık sistemidir. Sağlık sistemasının yoktuğunu berdi bu medde sorak görün bilmeli adamlar bir sor. Son yoktuğunu bilen okşol adam. O şu tayda 300.000 spesialist işlemeli. 300.000. Ne ben badete diyetin Halmurad. Ben doktorum. Etiyopyan bilen mi? Etiyopyalı. Kara.
ıyzacağız. Ben kılamlı doktorum. Ben operasyeden Uğanstarlı. O ön kısa para operasyeden şodu. Tanıdı. O derro tanıya. Yeten ok. Spesialist yeten ok. Türkmenistan'da da şonun alak. Bu atyonu işsizlik demek sistemi yok. Türkmenistan'da 300 bin yani met personali işlesene toplap bilmeyen. Onun için personelin gerektiğini düşünen sizin yani devlet kuruluşunuz yok. O sağlık sistemini yıkan adamın şu an sizin devletinin başında oturanını biliyeniz mi şu? Şu da atlara düşün ben. Onu yok ettiniz. O var. Şu hakkı görüp gören adamdan vuracak olsa yine sonu vurur oradan. O ne Belarusya'da da yani bıtal getirdiniz de. Tikhanovski vermemen yerine geçen yerine de şu sistemi üyütken mesela Belarusya üyütken o. Onların Belarusya üyütken öyle diyen o. Tikhanovski diyeyim şunu. Bu devletin kuruluşu beyle derli. Yenerler. Yani şu düşünce varyansa Belarusya'da üyütken o. Bizim Türkmenlerin bizim şunu düşünense Türkmenistan'a üyütken o. Bunun demesi başka çözüm yok. Ya düşünüp çözmediler. Oğlum Halmıra dağın beni. Benim ona bir güzel koşayım. Yeme köp kaytalayan da adım var da Türkmen öbcellatına aşıktı. Onu ors mantığına görüyorduk da. Yok, ben görsümü çöğüre Türkmen İsrail'ine aşık. O İsrail'e bana şu Süleyman ornuna tahtına oturma kurban olayım. Yine sol Türkmenistan'ın sağlığına baştan ayak cevap vermeli. Kellesi bile. Yine sol halkımızı yine milyonlap vaktinden yine o dünya uğradan sol. Türmelerdeki yankı gibi tüberküloz kesellenme, beylekidenme, şu kırlık giden milletin hemmesinin sebepkarım, günahkarım ilkinci nöbette sol. Dine ol sağlık ministeri derle ol sağlık boyunca vice premier de Türkmenistan Niyason Golasın. Şol Niyason yürek ağrısı tutya dip de Aşgabat'ta kardiyoloji merkezini kurdurdu. Onu da Kara Hancar dip bir yerin getirip koyupturlar. Bilmem öyle Kara Hancar oldu ne bu adamlar becerecekmiş. Yine ünlem ayarlarına gerek olsa da sağlık için hani ne mi diye o vatanlık merkezini kurup duruşataydı. Aşgabat'ta olur onun algap görmesinlik. Bunlar dine üyed aladası bilen para. Halbırada üyed aladasını edip bilmeyenler. Şu sisteme, sağlık sistemi işlemese, ne belli bu konuda elinde hukuk var, güç var, pul var da. Şunu yüreğinden tutun, o 5 minütte yok olup gider. Düşünüyor musun? Onun için olur, hani dışarı yurda çıkarıyor, ben sana şöyle dinleme. Yurdun içinde, yok yurdun içinde üyelerine de kömek yok. Şonun için hani kakasının, ecesinin bir kör katmadan yaladım sol, yankı Germaniya katmadı. Şimdi üyelik katmayan olmaz çemel. Her ayda bir kıyıda görüyte tamalıyordu çıkıyor. Yok, bunun yolu ölüm kalır. Ama kışım ölmeler var. Yani yurdun içindeki yağday sol. Halkımız öz keselini gidip İran'a becerdi, Hindistan'a becerdi, yenen bir yere gidiyor, tapsa tapması peyda ya keselini becerse becertmese de bir topar birga borca batıp beni hastasını sotarak gidiyor. Anırdanım kömeksiz geliyor. Köpüse yap 4. stadiya yeten rak keselini yatıp kim becersin? Hiç kim. Yönü şu bizde diagnostika da işlenek, bizde sağlığa mı işlenek beylekim. Ana bana verilen habere göre şu Martapara Maru velayetini diyelim, velayet oblast diyelim. Şu tayda sol yankı bir tütülap duran tüvürükteki fabriklerin emesinden yaherlenen meydalardan mı yürekten tutup öleyen yaşlan emesi, yaşı diye 35-40 karalığını diye. Yine şu güne yetey 35-40 yaşındaki
İlatım ölür mü? İste erkeği, iste de nani. Ene sor. Yani onun için şimdi biz gelecek yerimizde geldik. Yani genosit. Türkmenistan'ı kemiğine aitti. Bizim kardeşimiz hani alıp gidilen nasıl vardı? Kaltı adamlık diye geldi. Aitta 46 yaş orta yaşım var Türkmenistan. Haydi devlette var. Bağışlan var. Ol Afrika'da ol ağaçlardan, ol ağaçtan bu ağaca bakıp veren ol yarım yalangız emeler ama bizden köp yaşıyor. Hiç medisine hizmeti yok. Ne edip biz şular yağda eriştik. Devletin başına oturanım, şu medisine 25 yıllar cevap veren adam. Kellesi mi de? Deme, Halmurat, bu yiğit, yani yiğitliği katışıyor. Yani niyeti bolayanla da bu, yani sağlık ministerliği bir sistem adını o sorak görmüş, onu düşünenlerdir şurada. O sistemin yok olduğunu bilenlerdir. O birini para alsa şu işlet bu diyelim. Yani sağlık sistemi Türkmenistan'na en ulu pudoklong birdir. En ulu. Yani işgal tanı oyuncu. İkinci yerde bilim sistemi geliyendir. Bunun ikiden bücrettendir. Şulon altyapısı Sovet demesine o katı ulu zahmet bilen, kahramançılık bilen, yetki bilen kurulundur. Bu yönü mönü neme değildir. Bu trakomlar, zatlar vardı, bu zatlar. Tarih getirme, bu topor tanıdı biz tanıtıya nemelen katı güçlü altyapısı olmalıdır. O şu zatlar yok ettiler. O yok olanın, yani düşünen oklarım, yaylık betbakçılığı getirecek. Getiriyen adamlar ölüp bitiyor, ölünün neme diyedi. Orta yaş 45 veya 46 diye. Bu katastrofa. O ne kaptanını el çarpıştırdılar. Bunları çok gerek. Çok uğrat gerek yani el çarpışıyan. Çok uğrat bilenen yani Türkmen'i idare ediyendir diyorlar. O düşünüyeni korkutup. Bolya Halmurat bunu ken demettik. Bolya derdi ken bu her şey vurulsun. Bu Sapara. erkek soruyor alak değil bu. Yenen bir gede koyuyor diyor stayda aytsakladım bu yeme şugun bana uğradıptır ama oğul Nur Hanım İngiliz diline çıksadıptır Amerika'da kıyskaçık bir 3 minutluk mu bu nasıl nime Trump'ın edi oturan işlerinin yanlışlığı vardı Zelenski'nin berekellatını yatırıptır öyle halkının arkasında durup çıkış edildiği vardı İngiliz diline de olsa o benim düşüncemini halka getiriyor aramızda var da kardeşlerim doğru kalmada o Nur Hanım'ın çıkışını hemen vardı ya İngilizce deyip. Yani kıyıskazık görünüş onu öz bilyanını öz yüreğindeki besler oturan duygularını aytıp verip sağ oldun Tanrı yaptırdım. Şu yerde ben yurttaşlarımıza yüzlenmekçi olayım. Vatan hemmemize gerektir yurttaşlar. Şu vatan için hareket hemmemize mahsus olmalı deyip düşünüyorum. Özümüz için, vatan için. Hareketin her birisi lokan emedir. Netijen verecektir. Beri ve motiv. Şumarsa bara, sonkuşu bara içinden bana dömlü duştan, yurdun içinden, daşından, ortaydan, bitaydan can edellen sağını sağacağı yok. Bizim katnaşık, koşulşuk, nimetler oldu, nimet hayallik, nimet oğurluklar deydi, nimet deydi. O türsüydü. Sağ olun, oğurlukları haydadın, gerek yerine sonra erteki günü oğurluklara dayanıp devleti dolandırmarsınız. Her biriniz öz ornunuzda, öz yurdunuzda, öz toprağınızda. İslenlik reformanın solun üstü bile isle yerli dolandırış olsun, isle merkezi dolandırış olsun. Durmuşun aklı puda onu siz doğru aktif katmış bilersiniz şu meselenin yolu koysun. Özünü aşavattan adam getip koymak gerekir sizin başına. Ol bir ikincide indi şu mahal birin alıp baryan işimiz gömrümü gün geçtikçe giňep barya bir topar berilen informasiyalar var. Muňa da wagt tarap etýär. Daşyny
edilmeli işlemiz var. Onu da wagtdan daşynyň biraz terişde gerek bolup dur. Şonu yerli yerden kömek edip dursaňyz, elden gelen kömegiňizi olup hadynada ýazyljaktır. Ana soňra ýurda baramyzda onu esset berdiýän mezgil karar çykarar. 100 etsetim, 1000 etsetim men onu biljekkä. Ýöne hökmen mezgil karar çykarar. Şu kulllarda ýurdun şular ýaly ýagdaýyny öz watany, öz topragy üçin elden gelen $1, $100, $1000 kim näme edýän bolsa kömegini edebilse, onu şolum ulluqan goşup biziň edip oturan işimiz. Şonu aýdaýyn edim ýurtdaşlara. Sağ olun dinläniň üçin. Taparagy senem sağ bol geleniň üçin. Sağ ol menem iýleşlere bir sağ bolsun aýdaýyn, ýatlanyňyz, soranyňyz, iýdäniňiz üçin köp sağ olun. Hasan beter gyýdy gelinler demelerini dinleýän tuğulamy. Şu gyýdy gelinlerimiz mal çykja kalmyra da. Erkekler bilmedim, ýatyberdiler. Gerek endäl. Käsine şu gyýňaşlaryny gelinler şulon kellerine geýdirerim känem diýip demedýän şondan o. Demet men şu bölünmen durum ok. Geydir verin bulon kellesine o kürtü yaşmak o beýiňe ýakşyrak ýalak bolupdy bilen erkeklerinde. O da täze moda diýip onuň reklamatyna bet kaldyra da. Tuweleme gyýberlemiz bereketler. Tuweleme mene. O Amazonka diýip ýerki geçmişde bolan biziň genarlarymyz da şu Amazonkalar gaýdysy. O erkeklerden ata menip başgalaryny obasyny halkyny goranlar. Mena şulon gyýdylan tarapyndan deme halmyrada erkeklere işlerini görüberdiler. Ha näme başarýan oldular. Ay bolýa, o da ýerde bir material dolanyrşan bolupdyr o dünýäde. Bizim materialda geçämeli orta. Sonra erkeklerden pet dolanyrmaja görünüp durýurdy. O dolanyrmaja täze şekkä esasala danın şu kun gyýdylmy dedi boldy. Onu gerek. Olbet üçin utançlardan boyun almak hakykatdan işin urusun şolar edi boldy. Sağ bolsunlar, öwürler uzak bolsun. Yo doğru da attan näme çüpden utanjak halmyrada ýagdaý şeýle bolsa. Täze Türkmenistan bilelikde gurursun, şu taýda halkyny taňry ýapsasyna alarsyň, başa ýapaýdar eden ähli işleňizi, gahrmançylygyňyzy, gaýdusuzlygyňyzy, merdany genarlygyňyzy baýdap parlap dursun. Sag bolun hemmäňiz. Bir haýşym iýleşler o ýeke gyýdylerim däl erkeklere de demedel bir göwünlük göreli. Şulardan, şu babaraplardan gorkan adama ben bilmedim. Bu dünya, o dünya bilmedim yatsak yerleri olmalı emken yani. Bular ýaly haýwanyň adam korkar mı? Ha? Bu cahil, açwel, bir asaletsiz, kişiliksiz. Bolmasa ne şu sağlık taklaşı sistemany ýykanda 100 miňlerçe adam ölýärdi. Ol imkan ol o şoňa baş goşup bilermi adam? Onu ne düşünce bilen edip bolar? Bar sen elinde gudrat, pul, güýç hemme zat bar diýende de halkyňa ýygy ölüme onu edip bolarmy? Bulan imkanlyklary şo derejede aşakda bolmaly. Onu şo dereceli adamlardan siz utanma näde gorkjak? O şu şeyle däw bolsa aýdyp bersin çyksynar sağlyk taklaş sistemasynyň bir taryhyny ýagdaýyny görürüm göräsin. Bilýän meselegi ödem. Şunu utanman bir imkan bolup edip bolarmy? Halmyrada. Ben sana ruhsat berdiler. Et şunu diýip. Yok. Ay bolýa tapara janymyz ýakyp oturma şuwluk şu ýeterlik. Halkym eşdi gördü, gerek jan çykardym bolýa. Awalyn ýurtdaşlar sağlykda görşelim. Owa, gitmän kek. Menem bir zatlar aýtjaktym. Ýaşullar aýtdy, menem aýdyk galaýyn. Bakma, başla. Neme?
Guwanç Mary ildeşimize gysgaça jogap berjek-de. Guwanç Mary ildeşimiz protokol boýunça bir sorak beripdir. Onuň jogabyny biz geçen sapar, geçen hepde beripdik. Özara uruşlar bolýar diýip. Onu geçen hepde jogabyny beripdik. O Guwanç Mary ildeşimiz aýdaýyn, sen azrak giýjak aldyň protokolundan giýjak alýan. Şonu geçen hepdäkini görseň şu soraňa jogap alýan. Ýene bir aýtjak zadym bar. Şu koşanlar bar hazinamıza. Şolary ýatlap geçeýin. Bir-birden atlaryna aýdyp bilmesem şu taýda Umida hanym bar, Leon Ibo bar, Umid bar we adyny sanap bilmejegim bir giden adam bar. Şolara da sag bolsun aýtýan. Birinji gezek görenim Ihlas bar, Esen ildeşimiz bar. Barysyna da şu taýda sag bolsun aýtjak. O kitagda bereket o illeşler. Bolýa onda sag bolun.